Üçte başlayacak bu da bir de. Hı. Hoppa. Bulgarlanlarını böyle ver. Neyle uğrayın? 4 burçette böyle verdi. Bolyam şular ya. Uzayını kesýän soň 4 burç ediberdi. Gök bulgaryň amalyny. Uf, sana öwretýän çamara. Oh. Pamidoryň ama ýöredir asyň. Yetişem o. Näme yetişmän, o näme? Burçuňam gitdi ana. Men näme deymen ya, işgär almasam. İşgär nämeler? Özüm haýda berdi aýtdy. Baryny pamidoryň al. Uf. Uflama. Bunam şehit de uğrayın. Awa ýanklärde bölüp. Näme ýöne menden sorak dur. Powra senem o. Böl işler berseýdi. Uf. Bu niňem ketdi. Bolly. Bakayım bu bolşuna bolan o. Yetişem o halis ýadadım. Ýa-da kömek çalmasam bolany. Allah. Arslan bildirşersem kömekçi gerekdir. Tamam. Salam. İşgärlere gittim düşertini. Oo. Arasın burnu. Rahim. Oo. Bolly bardım. Salam, hoş geldiniz. Tamam. İşgärlere gittim düşertini. Ön iş tecrüben var mı? Oo. Ne edeler? İşgärdik etmeydim da. Öyle işin çeşitli kuhnya açar. Vay. Bakayım. Ya işgärine geldi. İşin uğruna olsun da falan alıp gel.